YouTube Mirasım kanalı. Mert da ağlar, namart da, mert namısından, namart binamıslıktan ağlar. Mert tayağa çıdar, söze çıdamaz. Eşege saman verseňem işler, doňuza süýt berseňem işlemez. Ağlany güldürmegiň sogaby dünýäň ýarsydyr. Dağa çyksaň görnörsiň, depä çyksaň dargarsyň. Derýany, çeşmäni böwetlersiň, ýürekden çykan göz ýaşy böwetlemäge güç ýetmez. Ene dilini suwara bilenem alymdyr. Ýalňyşanyňy gediläp gynananyňdan düzedip begeneniň ýagşydyr. Köp köwüş tozdurunyň uzak ýaşadygyň däldir. Köp kitap okanyň dana bollugyň däldir. Şere şärik bolsaň günäň artar. Sogaba şärik bolsaň awraýyň artar. Yamanyň sözüne uyma. Senki dogram diýme. Nadan bilen şärik bolsaň düň artar. Mert bilen şärik bolsaň göwün galkar. Ýagşyny gör, ýamany görmedik bol. Yaman niyet orokdur, ýagşy niyet çörekdir. Niyeti düzü doğru bolor, niyeti yaman oğru bolor. Yaptan geçersin, yapa çıkarsın, wagt geçer, yattan çıkarsın. Düşmandan aman diläningden, Allah'dan iman dile. Telpek aklyňy, ýaşmak diliňi, äýnek gözüňi gormaz, niyetiň päliňi gormasaň. Öwülýä pikir edilýän ýerdädir. Pikiriň jemlenýän ýerdir. Görünjek bolma, görjek bolsunlar. Düşmanyňam halyn sora. Şeýdip ansanlygyňy gora. Tazy ýurupdyr. Awçudyr. Ýöne köpek tazyňam eýesiniň hem gorawçusydyr. Adamy sesinden tanamarsyň, häsiýetinden tanarsyň. Binany sanagly sütün saklar, dünýäni sanagly adam. Ýagşy ýamanyň parhyny, ýagşy bolmasaň bilmersiň. Ýagşyny görüp begenmekden ýagşy bolup begenlermek hafi ýagşydyr. Türlü güllerden çemen mogsaň gödel bolor, köpsek hötdeşlikden sözüň asan bolor. Aýna bakmasaň ýüzüň görmersiň, ene ata bakmasaň cennet görmersiň. Ýagşyň sırdaşy bol, yamanyň garşydaşy. Adamyň iňgeň häsiýetiniň biri öz başarmajak işini özüge öwretjek bolýanlygyndadyr. Garybam husuýdum mätäşdir. Garyp çörege husuýt ansaba. Urwaň bolmasa sürüň bolmaz. Ýagşy bolmak, yakımlı bolmagam ýadadyr. Ýöne büde hayırlı zähmetdir. Salam meren gönönür, salam alan guonor.
Gasganç Lukmany zayalar, tawşitli özüne de, özüge de yetirer. Kitabyny ýazardan soramaň, okuyucudan soraň. Nadany eşege deňep beýgeltme. Bu dünýäň insana beren iň agyr ýumşy, şan bilen ýalany saýgarmak. Eliň ýuwman ýüzüň ýuwmarsyň. Tämizlenmän gurhan açmarsyň. Her bir zadyň mätäji haýyrlysy sadakadyr. Günä bilen haýyr ekin misalydyr. Haýsyny ekseň, şolum köpeler. Dertliň bar aladasy saglygy, sagyn aladasy baýlygy. Hakykaty inkar etmek, özüňi inkar etmekdir. Dostluğun ödünü syýlagdyr, syýlag geçirimlilikdir, geçirimlilik agdybirlikdir. Saglykda saglygyňa seretmek gülü suwurun ýalydyr. Gülüň suwa mätäç bolşy ýaly, adamam saglyga mätäçdir. Duşmanyňy baglarsyň, dostuň duşman bolsa ağlarsyň. Many ýok ýerde mazmun bolmaz. Ölümden başga jedaň öz möhleti bardyr. Ýagşylyk seni bu dünýäden öteň soňam ýaşadar. Yamanlyk o dünýäde gaýtadan öldürer. Perdendiň öňünde ata-enäň günäsi bolmaz. Allah ýanyň bilen alyp gitmäge 3 zady ruhsat edenler: kepeni, adabry, imany. Gamussa içindeki tüssüdür, ya yakar ya da boğur. İň gödök ýalňyşlyk, tanayan adamyny tanamazlykdyr. Şyn bilen ýalanyň ömrü netijesine çenlidir. Adamyň mertebesi hakykaty aýdyp bilýänligine baglydyr. Zenan yakımlı bolsa ýagşy, ýigit lakamly bolsa. Günüň doganyny görüp begenmedik, ýaşanna da gynanmaz. Gürrüň odunlaşdygyça hakykat adalar. Halk edeniňi däl, etçeňem biler. Halkda hakyň ady bar. Ýagşyny söylän ýalňyşmaz. Gödeliň gödelligi ýelgiranna has gödel görner. Ene öz perdendinden razydyr şahyr öz şoğrundan.